Babur Avşan nefsanına bir baba deyip bir gariban bir yigit Muhammed Peygamber'in yanına gelip Peygamberimize ardına edip bir ya Resulullah men bir cöhüde 40 tylla bergiyim ma o belli bir wagtlyk allym men wagty dolly o ber bilenmok alamda da şert ettim eger diýilen wagt puluny gaýtaryp berip bilmesem bu bir boy ýetişen gyzy bar eken şo gyzymy o alyp gidibersiňiz diýip şolary ýa şert etdim. Ya Resulullah wagtymyň bolly elimde de pulum ýok. Maňa bir kömek edäýsiňiz diýipdir. Onda da Serdar Alem bar sen diýipdir gitdi. Hedrat Aliň ýanyna bardy. Hedrat Ala diýipdir. Ýagdaýyňy düşündir diýipdir. O baba da näme bar Hedrat Aliň ýanyna baryp ýagdaýyny düşündiripdir. Hedrat Alla da bir ýüşbet anlat ýok. Hedrat Aliň hem ýagdaýyndan habar baý bolsa Peygamberimiziň şonu Hedrat Ali ýanky Babur Awşana hem ýylyma düşdip bir o şäheriň daşyna bir çolarak ýere ýylyna düşürip alyp barýarmyş şonu Babur Awşan pikir edýär be Hedrat Aliň bir gömüp goýan bir humy wamyka gidilip goýan hazynasy wamyka buňa mawr ýylan ütdeşik artyk maşgady ýok ýaldaşyndan göräýmän diýip içini gepledip Hedrat Aliň ýynda düşüp barýan näme şäherden bir ulagyrak daşyrak ýere çykyp babam diýipdir bir arkama ýapyş eliňem boýnuma orada gözüňem yum diýipdir. Ýöne gözüň men aç diýinçem gözüň açaýmagyn diýip ýanky Babur Awşany arkasyna alyp İsmaýylam dogasyny okap şo taýdan Berberilen şäherine gelip düşdi diýe. Taýda Babur Awşan arkasyna alyp uçup ýanky 4 aýlyk 5 aýlyk ýoly göz açmaýan salymda geçip Berberilen şäherine düşdi diýe. Hani babam açın gözünü diýdi, gözünü açdy görse başga ýurt, başga şäherde dur, başga millet. Şuna Hedrat Ala aýtdy diýe, meni diýdi diýe, boýnuma bir zynjyr salyp, süýräp şähere salla bir gulwalaryny ertdi, maňa 1000 gulun bahasyny kesdi diýe. O bazara aýlan iň gymmat gul näçe teňe bolsa, näçe tümen bolsa, mysal üçin şoň 1000 sany gulun bahasyny maňa kesse bazara çykarda meni sat diýdi diýe. Emma men kimligime aýtma, öz kimligime aýtma, hiç kime hiç da düşünürjegim bolma diýip şeýle şert etdiler diýe. Bu da Hedrat Aliň boýnuny ynjyratyp ýupatyp ýankyny hamana gulýal edip şo şähere süýräp sallady diýe gulwalaryny ertip diýeli şo bazarda bir gulun bahasy mysal üçin 100 tümen bolsa Hedrat Ala 1000 sany gulun bahasyny kesdi diýe. Muňa da şäheriň halky diýe geň alyp bu näme gul beýleki gullardan 1000 etse gymmat muň näme artykmaçlygy bar diýip sorasalar 1000 üçden artykmaçlygy bar muň edýänni hiç kim edilen okşoň üçin muňa şunçaly men baha kesýän diýe şonu şo gün niýe paşan şo şäheriň paşasynyň köşküne mysal üçin 20-30 sany gul gerek bolup şo gün şo bazara gul almak üçin ýürüýte paşan diýe wezir wekiller hyzmatkarlar diýe gul almana çykypdyrlar diýe ýanky habar eşitip Babur Awşana aýtdylar diýe guluňy diýdi diýe paşamyza görkezeli eger o şertlerini bitirse bu göwnüne yarasa 1000 gulun bahasyny berip sizden alyrsa ol mesele dällik diýe. Ýöne ilki bir guluňyzy barlap görjek hem de paşamyza görkezjek diýdi diýe. Bu da bolýa diýip şert etdiler diýe bardylar paşan köşküne diýe şonu ýanky paşan 3 tane şerti var diye de şu yurdumun beylesinden bir ulu derya geçýär şu her ýyl bir ul fiil gelip men giden şäherimin ilatymyň ekin meýdanlaryny oglaryny suw alýar diýdi diýe şunu bir şäherden tapyp berse birinji şertim diýdi diýe. Onuň Hedrat Ala bir şäheriň çetiragine çykdy da diýe bir elini açyp dile etdi diýe Allah Taala'dan. Bu zatlar Peygamberimize aýan boldy diýe düldülüň eýerini diýe ýanky Zülfikar galyjyny niýe dakyp düldülüň sırtyna bir gamçy çallywan janawer diýe ýyllaryň çaltdygyna Hedrat Aliň ýanyna gelip düşdi diýe aty. Muň bilen gidip bir ulu dağyň bir bölegini niýe edil bir meske kesen ýaly diýip diýe bir ulu dağyň bir bölek daşyny bölüýip aldy diýe Zülfikar galyjyň ýanky keramaty bilen ýanky böwedi baglap ýanky derýäň suw alýan ýerini baglap o paşa gelip diýe aýtdy diýe şeýle işiniz bitti diýip muny adamy uratdylar, baharlatdylar diýe görse diýe. Hakykatdan hem
iş bitiptir. Yankı soğut yapılıptır. İnni kisiyle şahara su verecek geldi ya da onun bu şertimi daha bitirdi deyip diye. Onun enni gepin keltedi bir aydımın tarihini aytıp verecek olayana şunu diye şu yurdumun meylerine bir kara dağda bir kara gogokta bir ajdarha yaşaya deyip diye şol bütün yıl ukağı diye oyununu da gelip bizim ilatımızı kırıp malları adamları kırıp karnını doyurup yine gidip kovuğuna girip bir yıllık ukusunu diye şey edip men ilatıma yaman zelil yetiriye deyip diye. Şu ajdarhanamı öldürüp berden deyip diye. Bu da bu şertinen boynunu alıp kayıttı diye yankı dağın kovuğuna geldi. Düldül atı bilen görse diye bir pet bir ajdarha kış ukusuna ödüp yatan yalı bir ağır ukuda yatır. Ay geldi diye amın canavar bulamır Allah'ın yaradan da deyip yatır ka öldürsem nam artık gör deyip diye. Gel şu canavar bir ilk bir oyar oynayıp barıp o tayından bu tayından deyip kaptı ona ay görse diye oyunu realli ya da kat pet canavar kor çekip yatır diye de onu. Şu Zülfikar'la o tayını bu tayını dürtüledi olun niye bir silkinip oyunu diye yankı ajdarha görse diye önüne bir gececik oluncuk gel olup duranır da ajdarha kat pet diye de onu. Ay şu atıladı bilen niye özüne doğru uğrat diye de ajdarha demini içine sorup yankı atıladı bilen Hazreti Ali'nin önüne taraf tartı uğradı onu hiç çıkalga yoktur da hareket edip olacak geldi ya da şunu diye alzırap Hazreti Ali'ye ne emetçiğini bilmen niye şu Zülfikar kılıcı diye şey kaptal tutup geçip gidiptir da yankı ajdarhanın içinden şunu diye canavar diye bir beyle nezaret doğan Hazreti Ali onu da bir gen görüp diye bir ne hayır oldu diye niyal edip ajdarha ıydın öğürlüyüp bir silkin topulacak ollu niye canavar iki bölünüp gitti diye de hep canavarım deyip diye bir paşan şerti çünkü ölürdüm o deyip diye bana kıynandı diye katı şeydi bu işen bitirip vardı onun yankı üçüncü şertin ne ama paşa halim deydi onun men köşkümde bir köşk pelvanım var deyip diye ama ne şey ver bakıp yatır mı karşıydı çıkılayanım yok o her oturunu da misal için bir 5 tane oyun ile 20 tane kodu 3 tamdıran çöreği ya şuraya ya epet at diye de mun karşısına çıkılayanım yok onu gelay şunu köşk pelvan edip ekip saklap o eklep yapıyor şunu bir barlak göreyim ne deyip diye men bir köşk pelvanım maşungulen bir arena adina diye çıkıp görsem deyip diye onu bir gücüm var gözüm bilen görsem deyip diye Hazreti Ali'nin aradı oldu diye sonra yankı pelvanını çağırdılar olinniye kevat bir vask geldi diye de gati epet at diye de onu anırdan gelişine Hazreti Ali seyretti de diye bana bir gönül yetmezlik etti diye de vah paşa halim men fikir ettim bir ürsem zaliyalı özüme layık bir sapernik getirensin de üttüm bunu bıcağı oğlunu yaş oğlunu eken özüm beydip men karşıma çıkarıp bana bir dere kanına kalıp men günah kalıp görme paşa halim men köşkte bir kase darada bir meclislerde bir mey uyup beriyen bir hizmetkar olunca gelip ulun aydana paşam beykmesene men kemsitmesene deydi onun bana da Hazreti Ali'nin gaharı geldi diye. Sonra diye Hazreti Ali yankı pelvana, köşk pelvanına garap bir kağıl söz ayttı diye de gör bak neme diye. Bir Hudayımның kulu men gel pelvan görüşeli Bir Hudayımның kulu men gel pelvan görüşeli yeryüzünün pelvanısındır pelvan görüşeli Gelmesen armağan eder men, seni nece ihsan eder men, yeryüzünüm kan eder men, dur pelvan alış alış.
Ah yarey gelmeden armağan edermen. Ah gelmeden armağan edermen, senin ceyfan edermen, yeryüzünüm kan edermen, dur pelvan alış alış. Kaşam girdi meydana, girdi meydana merdana, özüm tana her yan her dem, gel pelvan alış alış. Gel pelvan görüşünü dur pelvan alışanı, yeryüzünün pelvanısın, gel pelvan uruşanı.